Men onu goradym yaman gözlerden. Jala ýigitlerin her garaýşyndan. Soğuk gıybatlardan, soğuk sözlerden, tükenmez yılların kara kışından. Goradym görüplen gargaýşyndan. Yakynlarymdan goradym onu. Goradym dostlarymyň ýylgyrşyndan. Hiç bir zada rowa görmedim onu. Beşeşini dinläp ullukan alman. Şol ulu alma da gorkuly garap. Onu ähli zatdan goradym. Arman özümi şol gyýdan bilmedim gora. Anha iňrik ýere ýadylyp barýar. Bilýän bir ýerlerde eýýam daň atdy. Oň söýgüsi misli bir uly derýa zyňlanda aş bolup ýüregime ýetdi. Ene sirip ýörs köçelen boýun. Bir-birimiz tanaman nowata durus. Gelin sır saklaman alalyň boýun. Şol daşy näçemiz göterip ýörs. Bir jeda bar. Jedalaňam jellady. Usallaryň miras bolmak deregine adamyň eý görün ananyň zady bir garadaş bolup çökýär ýüregine. Anamsyz ýaşamak mümkin näl, mümkin. Onu goramol beýni hem ýürek. Ýöne anamlaň hem sinýan üçin käte anamlardan goranmak gerek.